Assalamu alaikum qadrli vatandaşlar. Biz şugun Türkmen lukmanlaryň we hukuk goraýjy edaralarynyň jenayet äsgermezligi sebäpli bir yetkinjiň ölümi barada habar bermekçi. Türkmen Helsinki fondu 2006-njy ýylda doglan Ahal velayetdäki sport internatynyň okuwçysy Süleyman Tursunbaýewiň 2020-njy ýylyň 7-nji fevralyny birnäçe sportçy oglanyň topary tarapyndan ýenjilenden soň aradan çykandygy barada habar geldi. Daşoz velayetin Köýnürgenç etrawyň Akkala owasynda ýaşaýan Süleymanyň enatasy YouTube arkaly kömek soramak üçin häkimetleri we halka ýüz tutupdyrlar. Türkmenistanyň ýapyk ýurtlygy sebäpli has jikmejik maglumat ýygnamak kyn, ýöne wakanyň diňe Ahal owasynda bolup geçendigi mälimdir. Urulan oglan 7-nji fevralda köp sanly yaraly we mühim içki organlary, ýagny bagyr we dalak ýaly organlary yaralanan durşuganly bir köçede ýatandygy barada habar berildi. Şol köçeden ony dosýarlarmy ýa geçen şo ýerde geçip barýan adamlarmy şonu alyp keselhana ýakyn ýerde ýerleşen keselhana akidipdirler. Gynansagam oglanyň propiskasy Daşowza bolan soň, Daşow velayetyň propiskasy bolan soň keselhanaň lukmanlary ony keselhana almandyrlar we Daşow velayete gitip ugradypdyrlar. Süleyman paýtagtdan 550 kilometr uzaklykda ýerleşýän Daşow velayetyň Köýnürgenç etrawyna akidilmeli boldy we şol etrawyň keselhanasyna aradan 12-nji fevralda çykypdyr. Enatasy mühim wagtyň ýitirilendigi sebäpli, wagtyna kömek berilmänligi sebäpli ogluny halas edip bilmediklerini ynanýarlar. Ziyada Hodjakow we Matnazar Tursunbaýew birnäçe videoda arkadagdan we halkdan adalaty dikeltmäge kömek etmegini soraýarlar. Bu ýagdaýda ýar dostlar, ýanyny bolan adamlar näme etmelidiler diýip bizden soraýarlar. Ýa-da şu wagt enatasy näme etmeli diýip. Bu iş Türkmenistanyň hukuk goraýjy guramalary tarapyndan eýýam 7-nji fevralda gozgalmalydy. Süleymanyň enatasy aklawçyny tutmaly we prokuratura we polisiýa arz etmeli. Umursalar ilki bilen şu türünleşiň, bäsleşiň takyk geçirilen ýerini we urulan ýerini bilmeli. Onsoň Süleymanyň ölüminiň sebäbini görkezýän lukmançylyk edarasyndan şahadatnamany alyp şol arza goşmaly. Şeýdip arzada bolup geçen ähli faktlary sanamaly, bolup geçen zatlary düşünmegi we jogapkärçiligi çekilmegini talap etmeli. Arzada talap etmeli zat: birinji, Süleymanyň kabul edilmedik Aşgabatdaky ýa-da Ahal velayetdaky keselhananyň takyk adyny, pidany wagtynda kömek bermedikleri üçin lukmanlary jogapkärçiligi çekmegini talap etmeli. İkinji, Süleymany uran adamlary polisiýa işgärleri tapmagyny we suda berilmegini talap etmeli. Umuman ölüm hakykaty barada baş prokuratura we ombudsmeni ýüz tutmaly. Häzir elbetde Süleymanyň enatasy bular ýaly işe ýagdaýlary ýokdur. Şunuň üçin hemme dogan garyndaşlary, dostlary, ýaşlar bu maşgala elinden gelen kömegi etmeli. Adamlar sogap işdir, dymmaň, kömek edin. Şular ýaly ýagdaýda hökmen öz hak hukuklaryňy talap etmäge çalışyň. Köp sag bolun.